Birleşen Milletler Romasy Russiýanyň Ukrainada kurşunyň garyp ýurtlaryň köpüsini tozdurjakdygyny öýdürýär. Russiýanyň Ukrainaga garşy alyp barýan urşy ösüp gelýän ýurtlaryň köpüsiniň ykdysadyýetini weýran eder. Häzirki wagtda olar azyk we energiýa çykdyjylarynyň ýokarlanmagy we maliýe ýagdaýynyň gitdigiçe agyrlaşmagy bilen ýüzüňiz bolýar diýip BMG'nyň ýürüýteleşdirilen iş topary duýduruş berýär. Şu aralykda BMG'nyň Bosgunlar Idarasynyň çap eden täze hasabaty Ukrainadan gaçyp çykan adamlaryň sanynyň tassan 5 milliona baryp ýetenligini görkezýär. BMG'nyň baş sekretary Antonio Guterres'in 13 aprelde çap eden hasabatyna aýdylmagyna görä, Russiýanyň Ukrainada kurşy COVID-19 pandemiýasyna, howa üýtgemesine we ykdysady dikeldiş üçin zerur bolan maliýe serişdeleriniň tapylmazlygyna garşy görüşýän garyp ýurtlarda azyk energiýa hemde maliýe krizisiniň döremegine ullukan itergi berýär. Her wagtda ösüp gelýän ýurtlaryň köpüsiniň ykdysadyýetini weýran etjek güýçli gaý tupan bilen ýüzüňiz bolýar diýip Guterres jurnalistlere ýüzlenip aýtdy. 1,17 milliard adam, olaryň 3den biri öňem garyplykda ýaşaýardy. Her wagtda garyplygyň we açlygyň has ýokarlanmagyna getirýän azyk energiýa we maliýe bökdünçliklerini üpçünçülüğün bozulmagyna duçar bolýar diýip Guterres dünýäniň 36 ýurdunyň sarp edýän buğdaýynyň ýarysyndan gowragyny Russiýadan we Ukrainadan import edýänligini hem sözüne goşdy. Azyk we energiýa bahalarynyň ýokarlanmagy, garyp ýurtlaryň köpüsiniň öňem aşagyndan çykyp bilmeýän bergi borçlarynyň üstesine urna bolup sosial we siýasy durnuksuzlyga sebäp bolup biler diýip Guterres aýtdy. Ol Ukrainada kurşuň derrew besedilmegini, eksport çäklendirmeleriniň derhal aradan aýrylmagyna, gaýtadan dikeldilýän energiýa maňa ýatyrylmagyna we ösüp gelýän ýurtlara maliýe gollawynyň berilmegine çagyrdy. Birleşen Milletler Romasynyň Söwda hemde ösüşi ýardym berýän agentliginiň baş sekretary, ýürüýteleşdirilen iş toparynyň işini utgaşdyrýan Rebecca Greenspan bu adamlaryň krizisiň iň bolmanyna bir uruna, azyk önümleriniň bahasynyň ýokarlanmagyna, energiýa bahasynyň barha gymmatlamagyna we maliýe şertleriniň agyrlaşmagyna gitdigiçe has beter duçar boljak 107 ýurtda ýaşaýanlygyny aýtdy. 1,12 milliard ilaty bolan 69 ýurt güýçli gaý tupany duçar bolýar we gürrüň edilýän 3 krizisiň ählisinden juda agyr ýa-da düýpli derejede ziýan görýär diýip hasabatda bu ýagdaýyň Afrikada 25 ýurda, Aziýada we Ýuwaşyn mansewtinde 25, Latin Amerikasynda we Karip deňizi sebitlerine 19 ýurda täsir ýetirjekdi gaýdylýar. Şeýle-de Russiýa dünýäde tebii gazy iň köp eksport edýän, neft eksportyna bolsa ikinji orunda durýan ýurt. Mundan başga Russiýa bilen onuň goňşusy Belarus dünýäde eksport edilýän dökünleriň 20%-ni öndürýär. Guterres soňky bir ýylda neftiň bahasynyň 60%-den gowrak ýokarlananyny, tebii gazyň bahasynyň bolsa soňky aýlarda 50% ýokarlananyny, dökünleriň bahasynyň 2 hisse gymmatlandygyny aýtdy. Ýürüýteleşdirilen iş topary dünýä ýurtlaryny azyk önümleriniň we dökünleriň açyk gadarlaryň üstü bilen kadaly akymyny üpçün etmäge, eksport çäklendirmelerini aradan aýyrmagy we artykmaç önümleri we ähtiýaçlyklary mätäç ýurtlary gönükdirmäge çagyrýar. Guterres bu çäräniň azyk önümleriniň bahasynyň aşy ýokarlanmagynyň öňüni almagy, azyk gadarlarynyň durnuksuzlygyň peseldilmegine kömek etjekdigini aýtdy. BMG'nyň ýürüýteleşdirilen iş topary hökümetleri energiýa tygyşytlamakdan saklanmagy, strategik neft ähtiýaçlyklaryny we goşmaçy ähtiýaçlyklary derrew ulanşa goýbermäge, biýanyňyç üçin harçlanýan buğdaýyň ulanylmagyny bolsa azaltmaga çagyrýar. Guterres dünýä ýurtlaryny bu krizisi bir mümkinçilik kökmünde gaýtadan dikeldilýän energiýa geçilmegini çaltlaşdyrmak üçin ulanmaga çagyrdy. Maliýe meselesi barada aýdylanyna ýürüýteleşdirilen iş topary ösüp gelýän ýurtlara kömek etmekde. Ykdysady ösüşiň ýene bir 10 ýyllygynyň ýitirilmeginiň, umumy karyl krizisiniň we sosial syýasy durnuksuzlygyň öňüni almakda halkara jemgyýetçiliginiň gysgaly we çalt herekete geçmegine çagyrdy.
Şu aralykda Birleşen Milletler Romasynyň bosgunlar edarasynyň şuň çap eden maglumatyna görä, Russiýanyň alyp barýan urşunyň 50 gününde Ukrainadan tassan 5 million adam gaçyp ýurdundan çykmaga mejbur boldy. Bu Ýewropada 2-nji jahan urşundan bäri dören iň uly bosgun krizisi bolup durýar. BMG'nyň bosgunlar edarasynyň 14 aprelde çap eden täze statistikasy 4 milyon 736 min 471 Ukrainalynyň uruş sebäpli ýurtdan gaçanlygyny, olaryň bir gün olarkysyndan 79.960 adam köpelenligini görkezýär. Birleşen Milletler Romasy gaçyp çykan adamlaryň 90%-iniň aýallardan we çagalardan awarat bolanlygyny aýtdy. Habarlardan ma'lum bolýar ki Kiýew häkimetleri harwurlyga ýaraýan erkekleriň ýurtdan çykmagyna ruhsat bermeýär.